Menin bir goňşym bar. Şeýle bir owadan, almaýaňa pisse takan mürçem ýaşyryl diwan. Gara gözli galam gaşy künji diýişli, alkymy 40 çilläniň gary al diýenlerinden. Ýokarky dodoklarynyň ballary bolsa, aşaky dodoklaryny jülüp malspalstamy dur. Şeýle bir uly taşlary bar, Öýden ikide gaýlan ýa bolýyn. İçeriğin sıyırmağım gerekler. Bar kapanı öz saçı bilen ekidiyar. Onun işenlirliğim eddil o kodanlığı yali. Malım canım deyip 80 san cüce taklaya. 80 san cücesinin 8 sansına dağıyın çommoltma deyiptir. Malların canı dey ey görüyen komşuyum. Zar ağlap iki kadalaydar valli. Kör komşuyum. Ne mi deydik ha? Cücelerim